Söýgülim ýatlaýan gollarym galgap Garaşgyn sen aýym diýen sözleriň Men saňa garadym garan ýerlerim Galypdyr uzakda nirde sen nirde Men saňa garadym garan ýerlerim Galypdyr uzakda nirde sen nirde Galypdyr uzakda nirde sen nirde. Garaşsyn ezizim, menem gelerin, Ýörän ýollaryma güller düzerin, Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Aşyk men söýgüli garaýan daşda Gijeler uklaman gözlerim ýaşda Duýsadyň ezizim meniň päk söýgimi Aramyz uzakdyr nirde sen nirde Duýsadyň ezizim meniň päk söýgimi Aramyz uzakdyr nirde sen nirde Aramyz uzakdyr nirde sen nirde. Garaşsyn ezizim, menem gelerin, Ýörän ýollaryma güller düzerin, Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Elmydam hemişe ýatlap gezerin, Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Ömrümiň gunçasy nirde sen nirede? Essalawmaleýkum mähriban watandaşlar, aýratyn hem YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Bu gün nirdedir öýdýäňiz? Bu güne mine nesip edenden Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň iň bir gözel ýeri hawa dagyň içi. Dogrymy aýtsam men şu taýy gelmedigime 15 ýyldan bolupdyr. Kyrkgyý deresinde. Hawa siz pikir edýänsiňiz Guwanç tüweleme bu gün-ä bara çagalar bilen dynç almana gaýdandyr-ow diýip. Ýok. Dynç almana gaýdamok. Dynç almana gaýtdym, ýöne ýeke özüm gaýdamok. Ine, ähli sungat işgärleri bilen. Kärdeşler, hoş gördük. Sag boluň. Hawa, gepleşiňem adynam aýdamok. Hawa. Intek näbelli. Näbelli. Alladurdy, ha? Aşyk goja. Ýazmyrat aga. Agam, ahyrym seň bilen duşmagam nesibäme çekdi. Telefonda näçe gürleşsek, ýöne duşamyzok ikimiz. Nesibe şu gün eken. Nesibe-de. Hawa. Bu gün bar, kardeşler, şu gepleşiň teklip eden Maýa Goş diýdi, şu aýdym aýdýas, aýdym döredýäs, mysal üçin biz aýdymçylar halka çykýas, halk bizi tanaýar, aýdýan aýdymymyz sözi biziňkimi ýa Alladurdyňkymy, özümiňkidir öýdýänem bar, şoň üstünde diýýär biz tomaşaçylarymyz giňden tananok diýýär-de, sebäbi diýýär ilki bilen şol şahyr goşgy ýazýar-da, ýa-da sazanda ilki saz işläp soňam ýazylýar-da, ýöne asyl nusgasy şoň ilki goşgy ýazylmaly. Goşgy ýazylandan soň ondan saz gelmelikan ýaly. Laýygy şol. Maýada maňa şular ýaly teklip etdi. Guwanç şoňa näme edip bolar diýdi. Bir gowy şahyrlarymyz bar diýdi. Şo şahyrlaryň sözlerine-de diýdi biz aýdym aýdýas diňe biz däl, ähli sungat işgärlerimiz, kärdeşlerimiz diýdi. Şeý diýip teklibi oklady-da trubkany goýdy. Indi otur-da, ine Alladurdam bar gapdalynda. Gozgap goýupdy. Meseläni gozgady. Näme etmeli? Bolýa diýdim. Ondan men jaň etdim Maýa. Soň Maýa gel onda diýdim, şu şahyrlar üstüne gideli diýdim. Üstüne gideli diýdim. Bolýa diýdi. Nirä gideli? Öýlerine baraýalym, ýok öýlerine barmaly diýdim. Hawa. Öýlerine ikisiniň hem öýlerine baryp görensiňizlaý diýdim. Dag etegine gideli 40 gyza. Hawa. Arassa howada. Şeýdip ine ussat şahyrymyz Ýazmyrat Çörliýew, ýaş zehinli şahyrymyz Aşyk Hoja. Ýörite biz siz üçin şu taýyk geldik. Sag boluň, sag boluň. Hawa, dogrymy aýtsam ine. Hawa, Maýagözel Orazowa. Bagşym Maýagözel size-de Allah goldawy bilen, Allahdyr Bagşym ikisiniň goldawy bilen, hormaty bilen. Dogry hereket. Şeýle-de Guwanç Allanazarow topara mine şu gün ýazga geçirýär. Şu taýdan tüsse gelýär diýjek bolýansyň, Ýazmyrat aga, a? Tüsse gelýär diýjek bolýaň. Ýok. Bu tüsse ýörite ine bir ýurdumyza belli meşhur Täze Tagam kafeýi göçme sany. Bularam ýörite ine şu gün göçme sany dostawka iýemizokda bişirýänini özlerini bärik getirdik. Dostawka etdirdiňiz. Hawa, özleri şu taýda häzir nesip edenden diýen kebabyňyzy bişirip berer. Bular öz işlerini eder, biz öz döredijilik gürrüňimizi ederiz. Indi temany okladym. Gepleşigiňem adyny aýdamok. Gelenok entek. Ha, entek gelenok. Gelenok. Ýöne özem şu ilkinji sany. Birinji sany. Birinji sany. Şu entek edilen zat däl. Men ony öz birinji gezek edýän. Indi şu gepleşigi esasy şahyrlar üçin gaýtdyk-da Maýagözel. Esasy aýdymyň özeni. Hawa. Indi şuňa näme edip goýsak? Ýazmyrat siziň pikiriňiz nähili agam? Ýazyjyň ykbaly. Aşyk hoja. Sungat dostlugy diýip belläp Ýa sungata sarpa. Sebäp diýseň, her bagşyň, her aýdymçyň şu durmuşda öz dostlugy bolşy ýaly, iş ýagdaýynda-da, sungat ýagdaýynda-da dostluk bolýar-da, bile tirkeşip, gatnaşylyp ýa bile işleşilýän. Diňe iş babatynda däl, durmuş babatynda pikir alşyp, sungatdan daşgarynam bir hoşniýetli gatnaşykly sungat adamlary bolýar-da. Belli-belli, syn etseň. Sungat dostlugy diýip her kim şu öz gatnaşýan sungat işgärleri bilen bileräk gelip çykyş etse, belki göwnejaý bolar. Şo şo hasapdan sungat dostlugy diýip Alladyr siziň pikiriňiz. aýdyp geçdim. Aý, bilemok indi gysgarak. Ýok, pikiriňizi aýdybermeli. Aýdym şygyr bilen aýdym, şygyr aýdym bilen şygyr şolar ýalyrak bir zat diýip şolar ýalyrak bir zat diýseňem-ä boljak eken. Meselem şul ugurda ýene yzyny gepleşik dowam edip gitjek bolsa meselem. Hawa, hawa birinji sany şu. Hawa indi häzir onuň tanalmaýan zehinler diýseňem bolup dur. Ýa tanalmaýan talantlar diýseň indi ýa orsçany gardygymyz bolýar. Saz bilen şygyr diýjek. Saz bilen şygyr. Sebäbi bu gepleşige esasy niýetimiz belli bolan aýdymlaň şahyrlaryny indi men ýene bir zat hödürlejek. Diňe şahyrlaryny däl-de, şony döreden adamlary Sazandalaryny çenli. Hawa. Dogry, men şu dilimden aldyň. Sebäbi sözüň başynda-da men belläp geçendirin. Aýdym ilki söz, saz döreýär. Hawa. Aýdymçy entek ýerine ýetirmek o taýda şahyr bilen kompozitoryň o taýda azaby bar-a, zähmeti bar-a. Dogry dälmi? Ondan aýdymçy aýdymyny ýerine ýetirýär. Onda sazlaşyk diýäýdim. Saz bolan şygyr. Ýok diňe saz. Saz bolan Sungata şygyr. sarpa bolsa obş içine alýa. Ýa Sungata sarpa sungata diýseň sarpa şoňa meňzeşräk bir zat bar Oňa dämaý? sungat Bar, bar, gepleşigi bar. sungata Bar gerek. sarpa baýan. Sazlaşyk bar. Saz bolan şygyr bolan Sazlaşygam bar. Ýaňky sazanda-da girýär, şygyram girýär, bagşam girýär. Saz bolan şygyr. Ýok indi saz bilen şygyr. Ýöne şu gepleşik bar indi dowam edilmeli bolsa diňe indi başyny siz bilen başladyk da. Maýagözel. Alladurdy ikisiniň teklibi bilen başlany gerek şu. Beýleki aýdymçylaram indiki sanlarda ýazyp bilýär şu gepleşigi. Ýöne bu gepleşigi men baryp bilemok şahyryň ýanyna. Şu aýdymçy teklip etse şu teklip eden aýdymçy bilen gitmeli bolýar. Sazlaşykly sungat diýseňem bolýar, ýani hemmesini içine alýar şonda-da. Sazlaşýaň-da bir-biri bilen. Sazlaşykly sungat Ýaňky diýseň. dostlaşyp gatnaşyk şu gysgaldyp alaňda saz bolýar-da. Saz bolan şygyr diýsegem. Ýene Garaz aýtjak pikirleriňiz gysgadan. barmy? Aýdyň aýdyň men diňläýin. Gysgadan bir ajap hem öňkülere meňzemeýän düýn bir. Uzak dälde bir iki sözden Hawa. bile. Saz bolan Aýdymyň şygyr diýen. döreýşi. Aýdymyň döreýşi bolsa bir aýdym bolýar. Aýdymlaň döreýşi diýsek Hawa, nähili bor? aýdymlaň döreýşi Hawa bolsa-da bolýan. bolýar. Nähili görýäňiz şony? Olam Gaty bolýar. gowy bolýar. Şonda-da Sebäp Şunda ýaňky diýseň, şahyram girýär, sazanda-da sazanda-da, girýär, bagşam girýär. kompozitoryňam girýär, hemmesi Onnoňam girýär. bagşy özünde bir ideýa alýar-da, şahyra teklip edýär. Hawa. Şoň döreýşi hakynda bir. Her Hawa. goşgyň asly öz döreýiş takdyry bar. Geçmişde özümizde-de şeýle. Hawa. Häzir. Kalbyňdan çykmasa ýasama zat ýerine düşenok. Ýasama zat ýerine düşenok. Onnoň seň özüňe ýaramadyk zat belki ony ýarabam Kim biler. diýdiň aýdym aýdymlaň döreýiş aýdymyň döreýşi diýip kim diýdi? Maýa diýdi. Sen diýdiňdä. Ikimiň pikirimiz deň Aýdymlaryň geldi. döreýşi diýip. Şeýlemi? Men aýdymlaň döreýşi dik gelýärdim. Allah şaýatdyr ýokarda. Onda bar-a aýdymyň döreýşi bolsa bir aýdymyň üstünde durmaly bolýar. Hawa. Aýdymlaryň Aýdymlaryň döreýşi bolsa Aýdymlaryň Alla döreýşi. durdy. Gaty dogry. Aýdymlaryň döreýşi. Köplük bar. Umumy alýar içine. Her bagşyda, her şahyrda öz bir döreýşi barada gürrüň edip bilýär-de indiki Onda sanlarynda. Ýazmyrat aga uly sen hemmämizden aga ylalaşýaňmy? Gül ýaly. Maýa gözel. Hawa. Il oňlasa atyňy soý diýýärler. Men siziň pikiriňizi jemleýän. Boldy, boldy. Aýdymlaryň döreýşi ilkinji sany mähribanlar, gadyrdan watandaşlar, eziz ildeşler, näme üçin şu gepleşigi şu taýdan aşagyndan bir ýasama zatla öňden gepleşigiň ady taýynlaý diýip bara üýtgeşik kommentariý ýazyp meni begendirip oturmaň. Sebäbi şu gepleşigiň ady ine şu taýda öz kärdeşlerimiz bilen Şolar ýaly näme diýmeli? Obaňa salam aýt diýýär. Hawa, bu gepleşikde, hawa, bu gepleşikde mähribanlar diňe Maýa Gözel bilen Alladurdy Bäşime diňe ýazmaly diýlen zat ýok. Beýleki aýdymçylar hem ýazybermeli. Ýöne mysal üçin şu gepleşigiň indiki sanlarynda ýene ýazybilýäňiz Alladurdy, Maýa Gözel. Näme üçinmi? Käbir eseriňiz gowy bolsa şony dawa şol eseriň üstünde ýene bir oturarlar diýip bilýäňiz. Täsiri güýçli bolan eseriň üstünde. Gerek bolsa on gezegem ýazyp bilýäňiz. Ýok, sebäbi bar-a, Guwanç. Şony edil atlandyrmaýyn käbir bagşy ýa aýdymçylar barda o ýagdaýam gaty kän bolýar. Mysal üçin studiýada bir zat tapyp gaýdýarlar, bir zat işleýärler. Eýýäm ikilenji gezek şo iki günden mysal üçin studiýa gelmänkä şol aýdym internetde gidip otyr diýýärler. Ana şoň ýaly zatlaň seň zadyň bolsa şu wagt mysal üçin Meň Ýazmyrat Çörliň aý goşgusyna aýdan aýdymym Ýa o kän. Bäherden diýen aýdym esasy şoň üstünde gaty kän bir neme boldy-da. Ony uje gitdi, ýatyryldy. Ýöne ina şoň ýaly meselelerde-de gelseler, aýan etseler, Açyk gürrüňde, gaty erkin. gowy bolarmyka diýen. Hawa. Sebäbi içine salyp ýören oglan bagşylar, gyz bagşylar kän-dä. Ştaýda içiňi dökmeli, seňki bolsa seňkidigini sud etmeli, gaty gowumyka diýýän menä şo. Aslynda-da bar şu etjek bolýan zadymyz, mähriban tomaşaçylar. Şu kamera arkada galýan adamlar kän-de, eseriň arkasynda galýan adamlar kän. Ine, mysal üçin, birinji bilen şahyr. Ikinjiden kompozitor. Ine indi ondan soň operator, režissýor, montažist, bilýäňmi? Alladurdy. Kän-de. Indi meň diýjek bolýan zadym şu zady beýleki aýdymçylara-da täsir edermikan diýýän. Eder. Ondan ýene bir zat etjek şu gepleşikde diňe bir Aşgabat şäherimiziň ýa bir Ahal sebitimizde däl, welaýatlara-da gitjek. Hawa. Ýöne şu gepleşik diňe Şu aýdymçy tarapyndan teklip edilse gidibilýän men. Mysal üçin geldimi, mysal üçin Maksatmy? Maksat aýdýar, men şu pylan aýdym pylan şahyryňky-da ýa pylan aýdymyň sazy pylan kompozitoryňky. Ýör şoň üstünde bir durup geçeli bir arma dik gaýdaly, söhbetdeşlik edeli diýip bilýär. Bu gepleşik aýda bir gezegem bolmagy mümkin. Alty aýdan bir gezegem bolmagy mümkin. Hawa. Hawa, ýöne aýdymçy teklip etse ýazyp bilýär. Bolmasa-da ýazyp bilemok. Şonuň üçin mähribanlar, ýene bir giňişleýin tanyşdyraýyn. Bu gepleşigimiziň myhmanlary aýdymçy zenanymyz, şu gepleşigi teklip eden Maýagözel Orazowa, şeýle-de estradamyzyň görnükli ýyldyzy, tüweleme, sagat saýyn däl-de, gün saýyn ösüşlere gidip barýan Alladurdy Bäşiýew, şeýle-de ussat şahyrymyz, birnäçe aýdymlaryň awtory Ýazmyrat Çörli, şeýle-de ine tüweleme bir ýaş şahyrymyz, gelejegi bar şahyrymyz Aşyk Hoja. Elbetde näme, şu ussatlar bilen kärdeşlerimiz bilen gowy döredijilik gürrüň gider. Indi bir döredijilik gürrüň başyny Maýa Gözel. Ýazmyrat aga bilen başlaýaly. Başlaly. Ýaşulymyz. Hawa, näçe wagtlar jaňlaşdyk agam. Arada-da bir eseriň klip edip berdimi Kuwat Çaryň gördüňmi? Kuwat Çary hawa gördüm. Agyrma ýüregim. Haladyňmy? Ýa göwnüm üçin öwünlep ýazdyň öýdýän şony? Ýok, gowy. Gowymy? Gowy. Aý şahyryň eden işi geçse neme. Ýerine düşse ol eýýäm gaty gowy. Boldy borda ol. Şony biri iş edinip berse dogry dälmi halka? Halk köpçüligine ýetirse. Gaty dogry aýdýaň. Begenýär şahyr oturan ýerinden. Hökman ol Urra diýip gygyrmasa da diýip içinden oturyp begenýär. Indi Ýazmyrat aga men şu gepleşigiň alyp baryjysy höküminde sorag men size ýüzlenýän. Bäherdenim Bäherden nähili döredi şo? Şony azajyk üstünde durup geçeli. Ony ara öň Maýagözel bilenem bir gezek meň öýüme myhmançylyga gelenlerinde başda şol aýdym aýdylanda onda-da bir aýdyp geçdik. Gysgajyk aýdaýyň. Hawa gysgajyk. Gunça Çalaýewa şu Bäherdeniň Alyp baryjy. Hawa alyp baryjy zehinli gyzy. Tanýan Gunçany. Hawa haýyş etdi. Şuň ýaly sanalýanrak bolsun diýdi. Bilýäňmi bir sanap aýdar ýaly. Ol Atabaýyň aýdymy bar-a Atabaý jan sar bar. Hawa şoň ýalyrak bolsun Ýazmyrat aga bir gaýrat et diýip. Şo Gunça bilen işleşýärdik-de. Hawa. Boldy, iki bolup maglumat jemledik. Maglumatda sypdyran şahsyýetleňiz barmy? Kändir. Bilýäňiz-ä özüňiz. Bilýäs, kändir. Soň jaňlaram boldy, pylany galypdyr, pylany galypdyr, pylan obada pylany bar. Bir aýdyma sen barsyň, nädip sypdyrjak? Hawa, ýok, men Onuň sygdyrmagam kyn-da. Onuň galan obalaram bar, meselem, gumuň içindäki obalar diýdi, ýene diýdi, dag etegindäki obalardan galanlaram bar. Esasy gum içinde kän-dä oba. Hawa, bar eken. Soň oglanlar ýazdy, hawa, şo galypdyr agam, bu galypdyr agam, onnoň. Kyn-da, o umumy neme edip bilmek-laý. Indi-ä şunda hiç zat galdyran däldiris diýip ýazamyzda-da galypdyr-da. Hawa, olam ugruna boldy, o Gunça okady, ol gül ýalak gitdi. Men Gunçaň okanyny bar-a, arada gepleşikde aýtdyň-a Maýagözel. Hawa. Aýtdyň-a. Şondan soň indi Gunça Çalaýewiň okanyny Ýok, tapdym ol men. gaty gowy okady-a ol. Men, men çynym bilen aýdaýyn, ony göremokdym. Ol gaty gowam okady. Geçilen ýoluň görenlerden altmyşynjy sany Maýagözel bilen, şeýle-de Alladurdan bilelikde geçilen ýoldan geçmeleri garyp ýazykda. Tüweleme görünmesi gowy, gowy gidip otyr zat. Onda şonda Maýa aýdansoň bildim, şeýle-şeýle şuny Ýok, Gunça okady ony gaty gowy gowy okapdyr. Gowy okady. Gunça Çalaýewa tüweleme ot ýaly. Bu menden öýkeli Gunça. Şeýlemi? Hawa, indi şuny aýdaýyn şu taýda-da. Ahal režissýorkam alyp baryjy saýlamaly. Indi alyp baryjy saýlamaly bolan Gunça jan talantly, zehinli gyz. Menem ony döwlet çäresine çykarmaly. Gunçaň boýy kelteräk gelýär-de. Gunça-da çykasy gelýär, bilýän, ýarylaýjak bolup dur. Höwesi bar-da. Goşgy okanda-da gowy okaýar. Ýok, höwesjeň. Tekst beren gül ýaly okap otyr ol. Gunça jan, jigim sen boýuň kelteräk diýdim-de. Şonda bir bokurdagy dolup aglady çaga. Şony gaty görüpdir, men soň ony göremde ötünç soradym, aý Gonja aga şony şeýtdim jigim. Döwlet çäresi bolmaýanlary. Şol sözden soň Gunça işlemäne başlady şeýdip. Gunça Çaraýewa janyň sag bolsun jigim edýän işleriňi görýän. Indi ondan soň Maýagözel bilen näme aýdymyňyz döredi? Ahally aýdym, Ahalla ýatan öwülýälerimiz, şehitlerimiz zatlarymyzy bir jemläbilenimizi, bilýänlerimizi alyşdyryp, ony ýazdyk. Buýurma esasynda ýazyldymy? Ýa öň ýazyp goýan goşgyňdymy? Ýok, ýazyp goýan goşgym däl ony. Bäherdenden soň, şo Bäherden aýdymdan soň birazajyk hä halka şoň ýalyrak zat gowy ýarajak. Kim tarapdan buýruldy? Maýagözel Orazowa. Waý. Alladan habarymyzam ýok. Ideýa tapmana ökdemi? Hawa, ideýa tapmaga ökde-dä bu. Gaty. Şu gepleşigiň düýp awtoryna özi. Hawa. Ideýa tapmaga ökde-dä. Teklibi Maýagözel etdi-dä. Ondan soň dawaý Gökdepe barada-da ýazaly bir zat. Üçünjem Gökdepe. Hawa, Gökdepämiz barada gowy, olam gowy, gaty gowy aýdym boldy. Ol nemäni Gökdepäni diňledim men. Hawa, gimn ýalakdyr, şoňam gygyrylýan ýerleri, zatlary gowy boldy. Üçüsem halk tarapyndan gowy kabul edildi. Sözüň. Soň sözüň bolmaly, ondan O-da gaty gowy zat. Göwnüme degmäň. Hawa, soňky täze aýdymyňyz Dileg. Hawa. Hawa. Aýdymlaryň hemmesem Hudaýa şükür gowy Gal gidip dur. diýmerin. Gal diýmerin. Gaty kän Ine şu wagt aýdymlar. häzir geçen gepleşigiňizde-de aýdyldy öýdýän hä Bäherdeniň gelin-gyzlary bar ine gowy. Hawa. Ýok. Täze. Ýok aýtmadyňyz. Aýdylmadymy? Şu gün Bir şoň öňünden doly çykdy bir görnüşini gysga görnüşinde. şu gepleşikde berjek. Bäherdeniň Aýdym gelin barmy? Hawa Bäher. Getirdiňizmi? Bir aýtdyň. Ýok, ýok özi aýtdy. Ýok Ýok özi aýtdyňmy? Bäherdeniň gelin-gyzlary diýip ine gaty gowy. Bu gezek ýok özi aýtdy ony bara. Ýörejegini bilýär ol. Şoň baram TikTokda birçe kupledini aýtdym welin. Hawa. Gowy ýöredi. Ýörite diňe şol aýdym üçin öňňin jaň etdiler-de toýa. Nätdiňiz? Hawa. Meňem dolusy ýok. Dolusy ýokmy? Işlenip otyrda ýok indi bu gün bar dolusy. Onda bara gelin häzir bara seret näme edeliň diý şony. Bäherdeniň bir gelin gyzlaryny Maksat, Abdy bu çagada tüweleme soňky döwür horlanýar. Içine salýar köp zat içine salýar. Açyky kiçi Bir gelýär. mümkin bolsa şu Bäherdeniň gyzlaryny bir diňläýeliň. Gelin gyz Gepleşiň taýynda. Bolýar. Taýyn görse. Indi bara bir zat barda. Bärde bir orkestr goýan bolup durmak, bir aýdylan aýdym studiýada goýlan zady eliňe mikrofon alyp durmak. Men iň ýasama zat halamaýan zadym. Bir mümkin bolsa diňläli, maý bolsa senem bir goşulyp bir ýerine ýetirip berseň. Bolýar. Gaty laýyk. Gyzykly bolar. Täze eser dämi özem? Täze, täze, täze. Allah bir sensiz aýdypdyraý. Müň hünärli eli çeper Bäherdeniň gelin gyzy Sözi süýji dili şeker Bäherdeniň gelin gyzy Gyzgyn suwuň mährin alan Zähmet çekip arşa galan Aşygyny yşka salan Bäherdeniň gelin gyzy Dokma dokar haly çiter Agyr işler ýeňil biter Seni diňe bagta elter Bäherdeniň gelin gyzy Watanyň köli meşhur, Nepis halyň göli meşhur, Gözellikde özi meşhur, Eý, Bäherdeniň gelin gyzy. Şypalydyr Arçman dagy, Göwnüň açar seýil bagy, Göýä peri-peýker ýaly, Bäherdeniň gelin-gyzy. Gyzgyn suwuň mährin alan, Zähmet çekip arşa galan, Aşygyny yşka salan, Bäherdeniň gelin-gyzy. Dokma dokar, haly çiter, Agyr işler ýeňil biter, Seni diňe bagta elter, Bäherdeniň gelin-gyzy. Watanyň köli meşhur, Nepis halyň göli meşhur, Gözellikde özi meşhur, Eý, Bäherdeniň gelin-gyzy. Gaty gowy bolupdyr. Maýagözel, aslynda Ýazmyrat aga bilen nähili tanyşdyňyz? Telefondan. Bir goşgusyny gördüňizmi? Ýok, şol Bäherden Gunça goşgy. Çalaýewaň Hä, şu Bäherden aýdym. Ýazmyradyň ok ýazanyny bil. Hawa, awtoryny belläpdir-de, Gunça Çalaýewa. Onnoň şeýdip Ýazmyrat Çörleň ondan-mundan oglanlara jaň edişdirip nomerini tapdym, hawa. Ýöne onam soň bildim men, şol oglanlaň özem Gunçadan alypdyrlar nomerini, Ýazmyradyň. Hawa. Ine Gunça-da Bäherden gyz zaten. Hawa. Hawa. Gaty gowy. Indi Ýazmyrat aga bilen häzir ýene soraga geleris. Aşyk hoja, ben men muny bir özüni tananyma bir iki-üç aý bolandyr. Çarygeldi Atabarly bilen. Bizem şeýleräkmika diýen. Hawa. Çar Çarygeldi Atabarly bilen gepleşik edip otyryn welin, Ýok, öňräk. Täze ýylda bir aýdymyny aýtdyk dälmi? Öňräk bolýa hawa. Şaý. Men men tanan wagtym aýtjak bolýan hem aý Allah durdy. Çarat Çarat Tavallyň gepleşik edip otyrdyk. Türkmen türkmen näme şol? Kim aýmyň kimiň sözleri diýdim. Aşyk hoja şeýle şeýle diýip. Onda şonda tanyşdym. Men bir dogrymy aýdam bir kujaý bar. Sen indi akasda görüp oturdym. Ýoň birnäçe gowy goşgulary bar eken. Indi Arada bir gepleşikde bir aýdymyny aýtdyňyz. Hawa. Näme aýdymdy şol? Tanaryn seni. Tanaryn seni. Tanaryn seni, hawa. Ol aýdym nememi? Buýurmaň esasynda ýazdyň sözüni. Ýok. Esasy ol aýdym öz kalbymdan. Bir döreýiş barada belläp geçäý, kyn bolmasa. Hoja. Köp kişi sorag berýär-de, söýgi barada ýa bir aýralyk barada bir ýa bir durmuşdaky bir hakykaty gözläp bir oturyp pikirlenýän ýerleň bolýar-da. Kä ine häli gelip oturdym-a şu taýda. Nijeme ýyl bäri diňmän akyp dur daş. Şuň döreýşem gyzykly bir hili pikire gidirýär-de. Şolar ýalak bir her hili öz goşgyň döreýşi taryha baý ýöne köp kişem öz durmuşyňdanmy diýýär. Hemme zat öz durmuşyňdan aljak bolsaň sanaýmaly alty ýedi sekiz sany goşgy bilen tamamlap bolar a geçmişiňi bizde 32 ýyl bar ýüzümizde üýtgeşik bir näme bar. Ýok biriniň gürrüň bermegi esasynda-da şoň ahwalyna duýgulanybam ýa bir ýerde biriniň bir hili şol temadaky Bir zat duýgulandyrýar-da seni söýgi barada, biriniň ahwalyny göz öňüne getirip, aý-ýyllar geçse-de, men seni sesiňdenem tanaryn, gözüňden halyňam tanaryn, birden geçip gidäýsem diýip. Şo derejede şo biriniň durmuşyndan aýrylan söýgüsine bagyşlap, şol esasynda ýazdym. Özüm göz öňüne getirdim ahwalyny. Şo indi esasy şo meň diýjek bolýan zadym şo goşgyň aňyrdaky özeni barmy? Özeni bar dogrusy. Özeni bar. Şoň esasynda ýazdyňyz. Şoň esasynda ýazdym. Şo duýgy geldi. Özeni bar. Tanaryn seni. Goşgynyň Alladurdy Maýagözel ikiňiz gördüňiz. Gaty gowy edip alypdyrlar. Özünden aldyňyz a? Hawa. Ýaňky şu iki sany bagşyň bir aýratynlygyny bir şu taýdan ýeri gelende belläp geçeliler. Şu rugsadyny alansoňam ýekeje sözi ine Maýa dogan iň soňky setirindäki Ysyňdan tanaryn seni diýýär-de. Ol eýýäm aýdyşykda gabat gelmejek söz-dä. Iki sany bagşyň hersiniň aýry durmuşynda. Şojagaz ýerini näme etmeli, şojagaz ýerini üýtgedip beräý diýdi. Ony şo taýda görmän tanamaly ahwalda birje söz gerekdi. Sesiňden tanaryn seni diýip goýber diýdim ony. Göni olam gitdi. Şo taýda göni kelläme geldi şo söz. Olam gaty gowy edip ýerine ýetirdiler. Neme diýdiňiz, sesiňden Müşküňden diýdiňiz. Iň soňunda-da, hawa, Alladurdy şolaram gowy sözler diýip, hawa, iň soňunda şony diýýär-de, Sesiňden, müşküňden, näme diýýäň iň soňunda? Halyňdan tanaryn seni diýýär. Hawa, şoň bilenem ýapýar-da aýdymy. Gaty gowy edibem ýerine ýetiripdir. Aýna, bu bu ahwaldaky söýgi näme bir Tolstoýyň bir sözi barmy? Söýgi gelip geçijidir diýýär. Bilýäň. Her ahwalda söýgi diýilse diňe gyza bagyşlanyp däl, her ahwalda söýgi bardyr. Her ahwala, her zada bolan söýgi, ýöne söýgi gelip geçijidir diýip. Men şo sözüniň üstünde kän oturdym. Özüm men üýtgeşik bir kän okan zadym belki ýokduram, ýöne azam bolsa şu okan zadym. Şoň anygyna ýetmän o sahypa geçmedim, doly düşünmedim. Ýarpy edip goýmadym. Belki azdyr ýöne Diýip geçdim. Ýöne şu ýaňkysam öz durmuşym bilen bagly dogrusy. Özem bar-a şo goşguda Guwanç. Hemme sözleri Hawa, geçmişdäki aýdaňda-da ýeňil düşüp şeýle halka ýetirmek aňsat boldy. Halkam şony birinji kupledini goýanymyzdan eýýäm gowy kabul etdiler. Hakykatdanam şol aýdymy indi men düýn öňňin Alladurda jaň etdim ýa geline jaň etdim. Aptaboýdan çykyp gelýän welin, meňden tanaryn seni. Ýa bize kommentariýalarda ýazýarlar, nirede bolsaňyzam sesiňizden tanarys sizi diýip. Şol indi bir hili, ýöne şony diýip duran boldy oba halk. Beh, indi ýaňy ikimiz gürleşip durda, şul aýdymyň üstünde, şuň ýaly ýeňil aňyrky Awtor bar aşagy. Alladurdy bir zat pyşyrdaşdy. Ha. Men eşitýän da sar ony. Režissýoryň gulagy bar-a, hemme tarapdan açyk bolmaly-da. Özüme degişli diýen ýaly etdi. Tanaryn. Geçmişdäki ahwalyň ahyry näme ýaşlykda ýaňky gelip geçiji diýlişiň ýaly her hilek ýagdaýlar bolup geçýär. Görýäňmi şu gepleşdigini açyk. Ýok şul zatlar. Ýok her kimde-de durmuşynda bolýar-a. Öýde şahyryň aýaly görelde bolup otyrdy aňa. Döremegine sebäp gerek. Öýde-de bir şahyryň aýaly bar. Käbäm bu zatlara. Ýok, öýkeletjek ol-a getirjek. Ýok, öýkeletmän ol. Beh. Alladyr, sazy özüňiz işlediňizmi şu sazy? Ýene özümiziňki-dä şo. Ýene özümiz. Özümiz oturyp repetisiýa edip çykdyk. Ýene-de bir aýratynlygy bar. Sen kompýuter öwren, Maýa gözel. Gol zat Men goýma. bilýän-ä Ýok, kompýuter. sübüt näme adyna Sen usturma çalybilersiň. Siz bar Öňüräk ýerinem tapdyk şony özümiz Onda? etjek bolup. Aý Ýok, onda wagt gerek a. Hawa. Goýmana ýaňaýymyza 30 sany çöwem käte goýup geçemok. Sen gepleşiňe goýup geçemok. Eý ne, ortada näme paýlaşaňyz ýok men düşünemok. Göýüp geçemizok ondan öňürt. Geçen aýak ýatan çöwem kolamyz aýdymlarymyz ýatyr-ow. Ýöne men ikiňizdenem azajyk gaty görýänimi bilýäňizmi, aňy men öýkeli sizden. Näme üçin? Goýup geçseň. Oho, goýuň-a, birje gezegem-ä goýmadyňyz. Men-ä göremok. Ýok, oň bize diňe çernowoý görnüşini berdiňiz-ä. Originaly bereňzok. Alladurdy alybilenok. Ýa men alybilýän, men aldym. Men näme goýsaňyzam alýan original görnüşini. Ýok men al ine telefonda dur Alladurda bereýin diýýär agam diýýär. Ýok kiçelýär sen. Muňa-da jaň edýär gije üçde dörtde studiýadan çykyp barýan agam. Indi ýatjak bolýan indi öýe barýan diýip. Umuman bar mende teklip bar. Gepleşigiň geçen sanyna gidenem bolsa sebäbi awtoryň özi otyr. Hawa. Şu taýda-da ýerine ýetirip beräýiň. Hökman. Näme görýäňiz? Gül ýaly. Aýdyp beräýiň. Bolýar. Sebäbi awtoryň ýanynda aýtmak ol başga zat-da. Onda näme mähribanlar tanaryn seni. Elbetde Aşyk Hojaň sözlerini ýerine ýetirýär Maýagözel Orazowa, Alladurdy Bäşiýew. Janyňyz sag bolsun. Ýör onda. Goý juwanlyk geçse geçsin ýyllardan tanaryn seni Ol ýollara çemen bitsin güllerden tanaryn seni Öwrümlerimiz ýoda-ýoda sen saýlansyň şeýle kada Tüweleý deý geçseň bada tozuňdan tanaryn seni Tüweleý deý geçseň bada tozuňdan tanaryn seni. Ýyly mähri ýürek delen, Gussaňama gujak geren, Hiňlenende kalba giren Sazyňdan tanaryn seni. Ukyň ýokdur gijelerine, Höwes ýokdur pişelerňe, Ogryn baksam didelerňe, Halyňdan tanaryn seni. Halyňdan tanaryn seni. Dört pasylda dörde öwütseň, Suwda balyk deý towussaň. Bu durmuşda ýansaň içseň, Közüňden tanaryn seni. Nije goşgym bagyş bolan, Keşdeline nagyş bolan. Aşyk goja tanyş bolan, Sesiňden tanaryn seni. Aşyk goja tanyş bolan, Sesiňden tanaryn seni. Ýyly mähri ýürek delen, Gussalama gujak geren, Hiňlenende kalba giren Sazyňdan tanaryn seni. Ukyň ýokdur gijelerine, Höwes ýokdur pişelerňe, Ogryn baksam didelerňe, Halyňdan tanaryn seni. Halyňdan tanaryn seni. Sözüňden Mähriňden, müşküňden tanaryn seni. Aý sag bol a. Ilki bilen saňa sag bol awtor janyň sag bolsun Allah dursun Maýagözel abraý getirsin. Hudaýda bir aýratynlygy şu aslynda bar-a bir gussaly goşgy ýaly-da. Bir süýnürip bir çekdirip gamgyn etseň beýle lezzeti bolmaz. Ýaňky pripewinde dagy Maýa bagşyň bir galýan ýeri hasam joşurýar-da. Şojagaz ýerine garaşdyrýar-da. Aslynda gussaly aýdymy Şonam neme şowhunly ýaly edip edip hawa ýetirdi. şowhunly edip. Ýerine ýetirdi. Aýratyn. Gowy gowy eserleň biri gaty gowy eser. Ýaltanman. Temasynda durşuna gussa-da. Berekella. Abraý getirsin. Biram şu taýda belläp geçeýin şu bagşy dostum bar. Çarasy bar. Hawa. Biraz şulara men öz tanaýanym biram şol oglanyň. Işeňňirliginden aşyp dagy. Sag boluň hormatyňyza. Üçde gije üçde käwagt bir goşgy neme edýärdik. Bäşde Çornowigini diňledik diýýär. Beh. Özem Ýatanok Çary taban. Eýýäsi ýaman Ýatanok. soňam aldy. Menem ýatyranok. Hormat goýýan şol oglana. Gaty. At. Siz ýaly neme edilýär daraý bak. Özem şolam sözüne gaty filtrowaý edip üns berýär. Sözlerine. Alyp baryjylardanam bellän Gunça şoň ýaly. Şeýlemi? Goşgy berýäň. Studiýa gidip daňdan hökman şony özüm studiýada okaýar. Jan edip o eýleki köp alyp baryjylaryňky ýaly şeýle kiçi dilden bärde oturyp şeýdip okanok. Konkretnyý işläp ýetirýär halka ýetirendeleý. Gowy işlemeli. Ana berekella şo gyza. Öňe gidişlik gaýraty aşykda. Hawa. Ýa halypa gözüni bilen görüp şu barada aýdyp durmak gerek. Ýok maňa men Ýaltandymy ýok darow. Men men maňa zat diý diýemok men diňe diňläp otyryn. Özüň aýdyp durmak gerek size. Men özümiň bilýän kimligimi. Sungatda ýaltansaň, sungatda aslynda ýaltansaň hiç zat döremeýär. Işleseň dörär-de. Ýaňy ýolda sorag bolýar, Guwanç daýy gelip gördüm. Guwanjyň baryp görmedik ýok. Şeý diýýär, Guwanjyň baryp görmedik ýeri ýok diýýär, bu taýyň näçe gezek gelip Köýtendaga gitdim näçe gezek. Men gitjek golaýda Köýtendaga. Haçan gitjek? Neme, haçan taýyn bolsa. Men welaýata gidemde hökman alyp gidýän. Sebäbi şu öňräk Balkana gitdik-ä. Onda-da ýanymdady, Balkan barada O häzir taýda täze bar, aýdym bir zat gelýär. aýtdym bäri, menem maksat bilen gidip, o taýda bir bir iki sany aýtdym, bir o klipleri zatlary alyp gaýdaly. Tapawudy ýok. Men-ä şumadam bolsa ýöreýän. Ýöne neme Alladurdy kän uzak ýola bolanok. Näme bolýar saňa? Hawa. Uzak ýola gitsek Ýazmyrat ikimiziň bir stilimiz bar, onda ýerde aýdyp oturma. Şu gün bar-a, ine şu gün, şu gün bir zat aýdaýyn, ýene bir begençli habar. Ýazmyrat aga, ine şu gün hormatly Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz Marydan Lebaba çenli awtoban açdy. Ony barlamasak bolmaz. Berekella. Men näme üçin diýen, Lebaba çenli aýna ýaly patyrap ýol bar. Näçe sagatlyk ýol Aşgabatdan Lebaba çenli? Aý dört sagat gürrüňsiz baryp bolýar. Bärden Krasnowoda çenli? Alty sagat. Aý dört-bäş sagada bararsyň. Dört-bäş sagat. Men 12 sagada bardym-da. E sen ýuwaş sürýäň-dä. Ýok, ýuwaşlykdan däl. Men görmeli hemme ýerini. Synlap gidýäs biz. Üýtgeşik ýeri görýän-ä, durýan. Onuň Ýazmyradam başlaýar. Hä, bu ýer nire? Ýazgy barmy? Seredýär, näçinji kilometr. Onuň aýdymda-da gerek zatlaryny ullanýar-a. Maňa hawa. Dememi, şu Köýtendaga gitdäkäňizde, Köýtendag barada aýdym işläp gitseňizem, ýazyp. Ýok, Lebap, ýok, birinji barmaly. Görmeli. Sýomkalar edýäň, gezýäň, edýäň. Hawa, bu görmese soň bolmaýar. Gowy bolýar-da, görüp öwrenseň. Aý, o taý bar-a, gaty gowy ýer. Häzir biz Sen wideolaryny görseň bolmaýarmy ýutubda? Mende wideolary ala görkezäý. Ýok. Öwrenmäge bir gideli, soň aýdym taýyn bolansoň ýene gitmeli. Gaty owadan. Gaty owadan. Şeýle görseň gowy bolýar. Şo taýynyň bar-a, şo taýynyň. Ýazmyrat aga, malynyň bar-a, etini iýip göräý-dä. Biz ana arada Daşoguzda bolduk-da. Pytrap dur, şeýle süýjetdi bar. Seret. Köýtendagyň. Guwanç, Daşoguzda bolduk. Şo taýynyň hem eti gaty gowy eken. Eti gowy eken. Daşoguzyň bar-a eti, naharlarynyň eti gaty gowy. Aha, täze tagam. Ine, tanyşdyraýyn, Zamanjan täze tagamyň baş aşpezi. Biraz beýläň öwrül-ä, beýle. Bu tarapda duraý, aş koşa bilen ala. Ýok, gel. Myhmanlar, täze tagam diýip, biz men 40 ýyllykda açyldy. Öňem işläp ýöreni bu wagt has ulandy. Ulandy. Baş aşpezi, ýaş oglan ýaşlygyna garamaz ady Zaman. Tüweleme. Ady gowy. Ady şular ýaly bir gepleşik etjek bolany. Aý diýdi, dädem diýdi, menem diýdi şo taýda bir göçme gurnap bereýin-dä size diýdi. Bärden nahar äkidip, ýene edip kösenip ýörmäň. Ýörite biz şo taýda men göni şo taýda trezet bişirip berjek diýdi. Aman jan ömrüň uzak bolsun täze tagamda janyň sag bolsun. Ýuwaşka nämäň bir bişse getiribererdiň-dä diýdirip durmardyň-da. Ömrüň uzak bolsun. Janyň sag bolsun. Ony häzir barlap. Hawa. Täze tagam. Köýtendaga gitseňiz gaty gowy. Ýöne siz gitseňiz aý näçe gün äkidersiňiz? Men bir gün iki gün otaýdym. Ýok, biz üç gün dagy bolýarsa aýlanýas hemme ýerlerine. Şeýlemi? Gitseňiz sag-aman gidip geliň. Indi Hakyky şo. Maýa. Aşyk hojaň bir ýene-de bir täze bir zadyny edip otyr diýdiňiz. Taýyn Hawa, boldumy täze şonuň? awtorskiý aýdymymyz bar. Taýýar boldy, ha? Unutman. Ol aslynda Dini Şiriň goşgusy. Hä, Dini Şiriň goşgusy. Hawa. Öň aýdym bolanmy olam? Ýok, öň aýdym bolmady. Şeýlemi? Öň aýdym bolmady. Öz kitabynda duran aýdym. Goşgy. Şu goşgyny men kitabyny görkezdim-de. Şu goşgyny men haladym diýdi. Men özüm teklip etdim. Halan bolsa sebäbi aýdym çykaryşyny bilýän-de. Nähili edip halka berşini, nähili äheňde çykaryşyny. Entek özem diňläp görenok şony. Ýok diňläp görenok. Şu wagt taýyn boldumy? Hawa. Dagy goýberäýeliň. Ýöne men jaň edip diýdim. Diýdiň hawa. Halk aýdyma ýakyn däl, oň ýaly narodnyrak zatlarymyz kän. Ýaňky ýaly. Hawa, ýaňkyrak ýaly weselja zat etdik. Düşündim, düşündim. Ony Ýazmyrat aga diňläp göräýeli täze. Menem diňläp göremok. Menem göremok. Hem hemmämizem näme bir ikisi bilýändir gany bizem näme birinji diňleýji bolsa hemem tomaşaçylarymyz. Hawa. Nuranaly seniň ýüzüň, Umman ýaly gara gözüň, Derde derman her bir sözüň, Unutman seni unutman. Söýýänini bildirenim, Çöken göwnüm galdyranym, Ýaşly gözüm güldürenim, Unutman seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Derdi derdime meňzänim, Uzak illerde ýazlanym, Keşbiň kalbymy bezänim, Unutman seni unutman. Söýenini bildirenim, Çöken göwnüm galdyranym, Ýaşly gözüm güldürenim, Unutman seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Unutman, unutman, seni unutman. Ine görýäňmi ýene bir täze eser-dä. Hawa. Tüweleme gutlaýan. Bulam öz peňňiňize. Hawa. Aý aýdýanam bulara bar-a ýene bir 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 ýyldan bar aranžirowka geregem bolmazmykan diýýän. Ýaňky diýşim ýaly maýa goýaýsaň gowy kompýuter bilýän bolsaň o aranžirowka etmäni öwret diýýär zat-da. Ha bu. Onda sen hem instrumentleri azda-kände başyň Çalyşdyryp emeşdirerin. Ondan Ony ýene özüňiz goýuberiň näme öwret. Ondan Guwanç. Ha? Ondan ýene 6 aý geçer o goşgusyny hem özleri ýazsyn. Ýok, tagam özleri. Ikimizem oturaly. Ýok, tagam siziň sözleriňizi. Alladurdy ýazýara goşgulary. O Ellä golaý bar, ellä golaý özüne özüm ýazan aýdymdan bar näre. Gaty bar şu o temany berdi elenjelen bolduňyz bar. Göni özi ýazýar muň göni. Awa, indi men bar. Bir kille bar bir biri ironiýany öwrense. Men sen sen Klibem öldürer diýär bular. Hiçimiz gerek däl bolýar. Degişýär janyňyz sag bolsun. Hemme zat ýerbe ýer bolmaly. Her kim öz işi bolmaly. Janyňyz sag bolsun. Indi Aşyk hoja saňa şeýle sorag. Göz öňüňe tutýan bir eserleň barmy? Şu Maýagözel bilen Alladurda şu ikisine bir aýdaýsa diýip bir eserleň barmy? Belki Göz öňüne tutýan eserim bar. Temaň barmy? Bar. Özlerine-de bir gysgaça bir neme edip geçipdim. Bir temam bar şu. Atadan başlaýar. Hä, gaty gowy gowy eser bolupdyr şo-da. Aga, uýa, ogul, gyz, ýan ýoldaş. Näçe beden? Ýedi. Ýedi bogumly gysga-gysga setirler. Şo ýedisini jemläp. Abraý getirsin. Indi bar Ýazmyrat aga. Bir Aşyk goja bir, e, bir yzygiderli bir sany goşgy okadaýaly. Okat, okat. Ondan soň häzir Taýda näme gözellikden öz ýazan eserleriňden okap beräý. öz ýazan eserlerim. Täzelikde Çara Sawallyň bir 30 ýaşynda doglan gününde bir her aýdymyň ýaňky aýdyşym ýaly özüňe bir özüniň takdyry, istoriýasy bar diýdim-ä. Özeni. Yzyma seretdim-de, 30 ýylyň ýaşyna. Doglan günüm gün döreden goşgyňda täzelikde bolany üçin diýip bir aýdym çykardym. Şo gün näme etdiň? Ýylyň 30 ýylyna geçdi, mundan 2 ýyl mundan. Goşgyny okadyň biz biljek bolaly aýtma şuny. Eseriňden bil duýaly biz şony. Hawa. Ýöne meň öz düşünjem öňünden kä şo käbir zatlaryny aýdyp geçýäň welin Hap, düşünme. hawa, düşünme. Goşgyny okaňda içine girmesiniň täsiri gowy bolýar. Bolýa siziň diýeniňiz. Dawa. Habar atsam Allaň beren ömrüne Säginmedim, nalamadym ömrüme. Köp sagbolsun aýdýan aňzak günleme Kän zatlarda sapak bereni üçin. Dok ýatyp goňşyma haýbat atmadym, Düýbi haram zada gabak atmadym. Adam saýlamadym, adam satmadym, Hakykat ganymda bolany üçin. Köpe garyşardym bolanjasyndan, Hoş söz bilen elden gelenjesinden. Ýöne ynsanlaryň ýaranjaňyndan yza tesdim. Ýeňles imany üçin. Epilmedi dyzym ganym öňünde, Saýlanmadym, gezdim iliň deňinde. Güller açdym jahyllygyň ýelinde, Bir gözeli söýdüm, söýeni üçin. Aşyk goja doldy 30 ýyl ömrüm, Häsiýetler üýtgemez, bolsa-da öwrüm. Sabyr et, darykma, ynjama göwnüm, Barça zatlar Hakdan geleni üçin. Berekella. Gaty gowy. Ikinji goşgyňy okap berjekmi? Ikinjem bir Sen söýgi diýsegem bolýar, ömür diýsegem bolýar. Geçiji dünýe. Güýz güli soldy diýip gyýylma läläm. Olar ýaz gelende dolanar geler. Gynansana geçip barýan ýaşlyga. Hoşlaşansoň senden arany üzerin. Öten zaman işligine meňzedip, Münüp barýas ömrüň basgançagyna. Dünýäň täsin gujagynda irkilip, Yranýas ykbalyň sallançagynda. Hol barýanja ýaşulyny görýäňmi? Şolam 40 ýyl ozal syrdamly ärdi. Arzuw-aladasy, şatlyk hyýaly onuň zor biriniň bukjasynda. Senem aladaňy goý bir ýan gyra. Ýazy buşlap uçup gelýär durnalar. Dolan aý dek nurly ýüzüň gussasyn. Olar görse saňa juda gynanar. Aşyk hoja ýyllar bizi unutdyn. Men seniň päkize gülküňe aşyk. Ýylgyrsana! Senden birje haýyşym. Şol gözellik aýrylmasyn hoşlaşyp. Gam-gussa batyp oturan bir gözele göwünlik söýgim seni. Gaty gowy, aşyk bolsa gaty gowy. Ýaşlygym meni ösdürdi. Her zadyň öz pasyly bardyr. Hawa. Güle gynanma, olar-a gelýär, ýöne biziňki gelenok. Şu ýaşlygym öň görýäňmi? Şolam seňki ýalak, şular ýalak gam-gussa hyýalda gezensoň bir wagt birden är şu ýaşyny garman çagan. Hawa. Aladaňy goý bir ýan gyra, ine ýaz geldi. Ýylgyr diýende. Hökman ýylgyrmaly. Ýylgyrmaly. Nese ýylgyramokmy? Gaty owadan ýylgyrýaň. Köp sag bol. Aşyk goja minnetdar. Indi soragy Ýazmyrat Çörli agtygyna geçireli. Işan aga. Bir gowy goşgy okap beräýde yzygiderli iki sany agam. Ondan soraglara geçeýin. Dileg diýip goşgym bar bu Maýa Gözel bilen Alladurdyň aýdymam etdi. Şony okap bereýin. O özüm gowy görýän şu goşgymy. Gursagyňyz dünýä ýaly giňesin. Nebsiňiz gysym deý dar bolsun hernä. Akyl bilen utuň durmuş hilesin size gowy günler ýar bolsun hernä. Biz hemmämiz ýalňyşdyk öz döwründe şol ýalňyşlar sanjy indi böwrüňde. Haram işler tapylar her öwrümde sogapdan paýyňyz bar bolsun hernä. Hiç kim bir birinden ýüzüni sowmasyn tersleşenler arasyny gowlasyn. Dogan doganyny görmän oňmasyn gelimli gidimli tör bolsun hernä. Bärde syrly zat ýok düşünmez ýaly, Her geçen günüňde bolmaly many, Oýnatsaň, oýnaýar wepasyz pany, Bizde namys bilen ar bolsun hernä. Ömrümiz ötmesin goh bilen jeňde, Söýmek üçin geldiň dünýä geleňde. Her kimiň imany ýoldaş ölende, Hakyky dünýämiz nur bolsun hernä. Ojaklarymyz abat bolsun Allajan. Bolany bir aýdymyny aýdyp beriň sen şu. Alladurdy. Maýa Dilegler dogrudanam. Hawa. Gursagyňyz dünýä ýaly giňesin, Nebsiňiz gysym deý dar bolsun herne. Akyl bilen utuň durmuş hilesin, Size gowy günler ýar bolsun herne. Size gowy günler ýar bolsun herne. Biz hemmämiz. Ujy indi böwrüňde Haram işler tapylar her öwrümde Sogapdan paýyňyz bar bolsun herne Sogapdan paýyňyz bar bolsun herne. Hiç kim bir-birinden ýüzün sowmasyn, Tersleşenler arasyny gowulasyn. Dogan doganyny görmän oňmasyn, Gelimli gidimli tör bolsun herne, Gelimli gidimli öý bolsun herne. Bärde syrly zat ýok düşünmez ýaly, Her geçen günüňde bolmaly many. Oýnatsaň oýnaýar wepasyz pany, Bizde namys bilen ar bolsun herne, Bizde namys bilen ar bolsun herne. Ömrüňiz ötmesin goh bilen jeňde Söýmek üçin geldiň dünýä geliňde. Her kimiň imany ýoldaş ölende Hakyky dünýämiz nur bolsun herne Hakyky dünýämiz nur bolsun herne Gelimli gidimli tör bolsun herne. Sogapdan paýyňyz bar bolsun herne. Ýa nädä ömrüň uzak bolsun agam galamyň ujy ýiti bolsun. Şu şular ýalyrak bir adamlara bir duýgusyny täsir edýän goşgulary köp ýazmaly. Bir pikirlendirip bir şey yzyňa seredýäň däraý. Yzyňa seredýäň. Näme etdimikam birine ýamanlyk etdimmikam biriniň göwnüne degdimmikam bir ýerde ýalňyşlyk goýberdimmikam Şoň üçin-de biz hemmämiz ýalňyşdyk öz döwründe. Hemmämizem ýalňyşdyk. Ýöne Ýalňyşmaýan indi adam barmy? düzelmeli-dä o ýalňyşmaýan adam ýok. Hakykat. Her günüňde many bolsun diýen Hawa, şaýlar. hawa, şol. Eý, ýöne gara, Maýagözel, Alladurdy, siziň gara şeýle bir ssenariýaly bar-a bir, şu wagt men diňläp otyryn-a, alty sany zadyňyz, gaty uly zadyňyz bar, aýdymyňyz aýt. Alty sany uly zadyňyz bar. Ynana. Ýok, üns berýän bolsaň sen, aslynda-da biziň haýsy aýdymymyzy alsaň, bir ýöne bir manysyz goşguly aýdymymyz ýokdy. Sebäbi men ýekeje özüm saýlamok-da, hawa, aýdymy. Käkişiň zähmeti ýatyr diýýäň o taýda. Dagy näme, men-ä birinji goşgyny tapsam Alladurdy öwredýän. Onuň bolýa diýýän, onuň ýaňky diýşim ýaly seredýäs, duet bolýamy ýa ýekelikde bolýamy. Hawa. Indi Ýazmyrat aga, Maýagözel bilen Alladurda bir täze bir planrak, şu temadan bir zat ýazaryn diýen pikiriňiz barmy? Özleri bilenok ýöne. Kän, kan, hawa, dagy näme? Şeýlemi? Şoň arzuwynda ýaşaýas biz gije-gündiz. Täze bir goşgam berdim söýgi hakda, hä, nesip bolsa işlärler. Hä, şu wagt ýaňy Ýok, düşündim. Neme, şu gepleşikde aýdasyňyz gelmeýän zady aýtman bilýäňiz arkaýyn. Ýaly, bu gepleşik nägilekdi? Diňe bir iki sany şahyryň degişli däl. Dördüňize degişli zat şu. Şu gepleşik dördüňiziň bir eden işleriňiz barada gidýär-dä bu. Aýdym bolan eserler-de. Maýagözel, bilýäňmi? Ýazmyrat aga, şonuň üçin aýdym bolan eserlerde her kimiň bir şu taýda bir döreden zadyny, bir çeken zähmedini biz tomaşaçylara görkezmek biziň bar Biz bar-a bir bütew bir hili maşgala ýalak bolup gitdi-ow indi-le şu bir şeýle semýada aýlanyp ýören ýalak bolduk biz indi-le. Hudaýjana döneýin, Alla döneýin. Geçen gepleşikde men agzap geçdim-ä. Ýazmyrat, Ýazmyradyň diýen sözüni bir hili seni Alladurdysyz, Alladurdyny sensiz bir hili indi göz öňüne getirip bolanok. Döredijilikde diýýäňmi? Hawa, hawa. Häzir biri-birine ylaýyk zatlar tapýarlar bilýäňmi? Halk köpçüligi goldap otyr, halap otyr. Olar-da işjeňligiň hasaby hemem azabyň ýerine düşdügi. Hawa. Hakyky şo. Onnoňam şu wagt kän bagşylarda görýän-de bir geldi geçerräk eser köp ýaly döredýärler. Şo öz möhüriňi goýduňmy Kerim aga diýýär-ä. Hawa. Öz möhüriňi, öz sözüňi goýup dur diýýär-de. Ökünme diýýär-de. Şolar ýaly ondan alyp menem şon ýalyk edip aýtjak diýmän, şony öň aýdylanam bolsa anygyna ýetip ýa täze döretseňem sazyny, sözüni, sözüni bir-birden özüňden jemläp ýaňky eserleri edip ýaly awtorskiý peçat goýýaram ol aýdymlar ýaşaýar. Hawa, soňam. O ýerde-de islendik ýerde-de arkaýyn awtor men diýip. Onuňam Maýaň ýekeje bir gowy zady awtorskiý zat kän işleýär. Ýekeje bagşam ýok şeýdip işläp ýörende. Awtorskiý zat. Kän işleýär, kän. Gaty kän işleýär. Entek häzir Garaşsa 8 ýyl çykmadyk zatlar. pererif berenmi doldurýan-da şu Hawa, Hawa, şo bolýar-da, 8 ýyl bir Şony pererif doldurýar, bereni. hawa, kazasyny alýar şu wagt. Indi Maýa, sorag size şeýle. Güýji nämeden alýaň? Şony dogrymy aýdaýyn. Men näme üçin diýenimi aýdaýynmy? Şu gepleşik bilen kellämde-de ýok. Hawa. Iki sany gepleşigim bar, o kliplerim, sýomkalarym, aladam ýetik meň. Hawa. Ýöne men şu taý gaýdar ýaly etdi-de. Şeýdip aýtdy-da, şonda bir zada trubkany goýdy, boldy. Men şondan onda men şondan Meselem men şulaň aýdýany üçin meselem ýazasym gelýär. Döredesim gelýär. Şo ýa, dur, men size geçjek. Men Maýa berdim o soragy. Maýaň pikirini bilesim gelýär. Ýok, bire şuma kelläme gelýän zat goşgy. Men TikTokda oturan ýa Ýazmyrat çykýa, kämahal jaň edibem soraýan-a näme üçin döredeňok soňky döwür. Sebäbi bir salym men durýan-a men duýýan şony. Men hiç zat täze zat döredemok. Aýdym. Onuň maňa gygyryp. Oňa çenlem hawa TikTokdan ähä Aşyk Hoja çykýa diňleýän. Onuň jaň edýän. Biri aýdym etdimi şuny? Ýok. Öle biz etjek onda diýýän. Ana şoň ýaly gowy goşgudan. Ýok, şo zatlary näme şo zat şo zatlar şo zat diýmek üçin sen nirden gelýär güýç saňa? Kim diýdirýär şony? Näme diýdirýär? Indi şu zat diýmek üçin. Şo höwesi nirden alýaň? Ine meni gyzyklandyrýan zat. Içindäki zehini çykarmaly-a zehini. Bolmalydyr-da şo. Allah size-de şeýle sorag. Şony diýmek üçinmi? Hawa, bir zat diýmek üçin. Mysal üçin, nämeden alýaň? Aý, ýatyrýan däldir-dä aýdym-saza bolan höwes ýatyrýan däldir. Soňky döwür hasam beter işläsim gelýär, sebäbi Maýa dogan bilenem edilýän zat gowy-gowy sözler gelýär içindäki 500 sany çepe gyra edýärsiň. Onuň ýatyranok. Ondan hasam beter 500 sapar goýýaň, täze zat ýok diýýär onuň astynda. Az how bize ýaman kän how awtorskiý aýdymlar. Intägem bagažda ýatanam bir bäş-on sany bar entäk ýüze çykarylmaly indi belki. Gowy gowy zatlar. Höwes. Şony höwes döredýär halk tüweleme goldap otyr Allana. Gowy gowy sözler öwürtir ýüzläp müňläp ondan. Indi Alladurdyň jogabyny aldym men sizden alamok entek. E kän-ä oň jogaby kän-ä. Mysal üçin bir ýere çykaňda-da, ine ol gün gah Bir zada gahar edip öýde otyryn welin, jaň gelýär elime. Jaň gelýär. Alo diýip aldym ol. Maýa Alladurdy, Maýa Durdy Alladurdy. Gelin gaýradan oglan bäş-alty çaga jykyrdaşyp gülýärler. Onnoň? Telefonda? Hawa. Jaňa seretdim, beh, nätanyş jaň. Goýdular şeýdip. Onnoň gelýän Tiktoga ine düýnüň özünde iki sany geldi-de okuwçylar ýazýar şo hitrowka aýdymymyza. 25-nji maýda mysal üçin mekdebimizde gutarşymyzda aýdyp beräýiň. Ýa ýolda yzda görýän adamlar biz seni görýäs yzda. Daže şu iki şahyr bilen men çeriz deň diýen ýaly jaňlaşyp durun-da. Şulaň berýän tüwelemesem şo-da bir motiwasiýa berýär-de. Işiň görülýäni, işiňe hormat goýulýany, diňlenýäni şondan alýan bolaýmasak. Düşündim. Ýazmyrat Çörli. Siziň pikiriňizi bileýin. Men bir goşgyň aýdymy bolýar-a. aýdaly başda Maýa çykdy. Meselem men 2003-den bäri goşgy ýazýanam. Ýöne beýle meselem tanalamok diýeli indi şeýle aýdaly. Menä dogry ýöne Bäherden men bäri tanýan. Hawa Maýa geldi Bäherdeni aýtdy tanalyp gitdi. Hawa sebäp bolmalyda sungat ýogsam bolmasa bar meniň. Şondan soň jaň jaňlaşypdyňam agam imoda ýadyňa düşýärmi? Hawa hawa. Maýa geldi Bäherden aýdym etdi o Ýazmyrat Çörliň bardygy doly ýüze çykdy. Dogry zat dogry diýmelidä. Bolmasa ondan öňem ýazyp ýörüs. Şolam saňa motiwasiýa-da ýene döretmäge azart-da bir hili. Ýene edesiň gelýär, ýene bir gowy zat ýazasyň gelýär, hödürläsiň gelýär. Şahyryňky näme ýazan zady aýdym bolmak, diňlenmek-dä. Soň biz näme edeli bolmasa ony ýöne o tak atyp goýup onda. Ýaňy içiňdäki o zadyňy, güýjüňi bermeli-dä. Häzir diňleýän, diňleýän adamlaram Lezzet alýar, güýç alýar-a şondan. Häzir muň aýdymyny aýdyp ýa goşgysyny okap, özi bir geçmişini ýatlaýandyr, söýgüsini ýatlaýandyr, Aşyk Hojaň söýgi goşgusyny diňläp meselem. Adamlara sungat nähili süýji, jadyly zat, adamlara ýaşamaga, höweslenmäge, söýmäge ruh berýär. Düşündim. Düşündim agam. Aşyk Hoja, siziň pikiriňiz? Siz nämeden alýaňyz? Menem şu ýaňky Aýdyşlary ýaly şu Maýa dogan. Esasy zady bir öňler men dogrusy 30 ýaşyna çenli bulut astynda aý gizlenmez diýip kän şu TikTok platformasyna ýenetmedi oglandan men zorluk bilen ýaly gyz çykardy. Sen şular ýaly goşgular döredipsiň şeýdip otyrsyň gel giräý baý diýip. Dogrusy. Birinji goşgymam ýaňky şo goşgymy okapdym. Menem. Soň-soňlar ondan her kim şeýle bir gowy kommentariýalar berýär, ýa ýaňky Maýa doganyň aýtşy ýaly ýol diýse bir şeýle bir guwanýandyr, diňleýändir diýip. At daklanyň yzyny ýöredýäň diýip. Hawa, şolar ýaly. Ondan men bu asly menem bir 13 ýaşymdan bäri goşgy ýazyp gelýän, mekdep döwürleri ýöne utanan bolýardyk ýazan goşgulary aýan. Munuň şu esasy gulluk ýyllarynda döwlet guşy Kitaby bardyr hyzmat. Şol kitabynda bäsleşiklere gidip ýer aldym. Ondan Esger gazetinde goşgulam çykdy. Şondan soň ymykgyl açyk gullukdan gelensoň, 20 ýaşymda. Şondan soň açyk neme etip başladym. Ýöne köp kişi tersräk düşünýär. Men düşünýän, bilýär indi indi. Men käbir aýdymlarymy ýa goşgularymy okaýan. Ýa men sor, men soragyma jogap alamok. Başga tema geçmeden. Güýji nämeden alýaň? Şo güýji Ozala ejemjan bar birje goşgy goýsam irdene çenli şo kommentariýalary okaýar. Görýäňmi? Irdenem Her kim bir zatdan alybilýär-de. Irdenem gelýär-de şo gowy ýerlerini bir maňa bir gürrüň berýär-de, buýsanyp aýdýar. Eje-de, eje-de. Öz çagasyna buýsanýar-da. Şo sözler meni bir ruhlandyrýar-da. Meni bir ruhlanýar. Şo sözler esasy daşyndanam sen oňardyň, sen berekella, sen şular ýaly şeýle Halkyň berýän bahasy meni joşdurýar. Esasy zadam TikTokdan köplenç diňe saz diňlämde hem nerwim rahatlanýar hem bir hili ideýa göz öňüme gelýär. Ýaňky ýalak bir zada ruhlanyp bir gidýär-ä. Gowy kelläň agyryp müň sany pikiriň bolanda-da şolaň bary gyra süýşýär. Hemmesi gyra süýşüp galyşýar-da şo pikir eden zadyňa gidýär. Şo pikir eden zadyň esasynda şoňa duýgulanyp şo eseriňem döreýär. Agyr ýüküň arkaňdan aýrylan adam nähili rahatlanýar? Şeýle dälmi? Şeýle bir rahatlanýaň. Şeýle iň ýakyn adamyň kim bolsa şoňa okap berýäň-de birinji. Emma goşgyny döredip bolansoňam bir hepdeläp goýýan şony okany. Bir hepdeden soň beh bärini şeýtmändirinem-aý diýýän ýerlerim bolýar. Täzeden düzedip berýäň ondan taýyn bar. Ýöne bir hepdeläp garamok. Esasy güýji ýöne sazam diňleýän. Ýöne şu esasy şu adamyňky göwün diýilýär-ä. Ruhlandyrýarlar. Energiýa, ruh berýän adamlar töweregiňde bolsa, şolar seň öňe gidişligiňe peýda. Berekella. Indi dört dolup maňa beriň şo soragy. Birden berelmi ýa ýeke ýeke? Dört dolup beriň. Men bir tapagy ýeke ýeke-de dört dolup bile beriň. Sen nämeden ylham alýaň? Menmi? Sen nämeden güýç alýaň? Men talapdan. Talaby kim edýär? Tomaşaçylar edýär. Diňleýjiler edýär. Buýurýan edýär. Ýazmyrat Çörli talap edýär mysal üçin. Ýa Maýagözel talap edýärmi maňa şun ýalyrak zat gerek. Meni Alladur talap edýärmi agam şu eserimizi şuny näme edip bolar bir gowy zat et. Men diňe talapdan alýan. Talapdan alýaň. Onnoňam teklipler gelýär size dogrymy? Teklip teklip biram Teklipler gelýär. Biram iň men esasy güýç alýan zadymy aýdaýynmy? Biri gowy zat çykarýar-a. Ýatyp bilemok men. Ýatyp bilemok men şo gün hökman suratda. Hökman suratda indi tanýan aýdymçylamma hawa bir näme bir zat çykardyňyz aýdýanlar. Bir näme diýen ugrada diňläp göreýin diýýänler. Biri go bir zat gowy zat çykardy men ýatyp bilemok şo gün. Hökman suratda bir hepde soň ýan bir zat gonjalanardan baraýmaly. Ýöne esasy alýan zadym men talapdan. Tomaşaçylaryň meň menden isleýän talaby, menden garaşýan zatlary. Ine men şondan alýan. Her kim bir zatdan ylhamlanyp bilýär. Ýaňky teklipler gelýär. Ýaňky gowy aýdymlar gabat gelýär. Şolaryň üstünde işleýäňiz dogry gowy pikir. Şol teklipler, talaplar ýa şolardan daşgary şu edip bar, alyp barýan işiňizde mysal üçin klibem goýýaň. Hawa. Öýkelesen doganlar diýip kino dogry. Hawa hawa. Şular ýaly gepleşik hem edýäň. Has özüňe gyzykly seň isleýäniň haýsy şolaň içinde? Has gözüňe gözel görünýän. Şu bolsa has gowy bor. Belli bir ýol bar. Belli bir ýolmy? Kino. Kinomy? Hawa. Belli bir ýol. Aslynda men bu gepleşik açmamyň, kino klip şo bir zat o ikisi bir liniýada barýanlar. Şu gepleşigi men açanymyň sebäbi ine Maýa Gözel, Ýazmyrada bu iş eden halypalar barda. Mysal üçin. Hakyky. Şeýle bir kän iş eden halypalar bar. Men köp ýerde bar gepleşikde şolaryň käbir sözlerini goýubilemokda, gözünden ýaş aýlap, hawa bir meň bilen haçan gepleşik ederlerkänaý, meň bilen kim gyzyklanarkan diýen adamlar bar, men şo zatlaryny maksat bilýändir, goýmadym. Welaýatlara gidýän, ýene edýän, barýan, görýän, öýlerine baryp gepleşik edip gaýdýan bir. Şeýle bir taňryýalkasyn bokurdagym dolup gaýdýar-da. Şuny men bar-a, şu temany men on ýyla golaý garaşdym, bir etmezmikany, başga-da kärdeşlerimiz tüweleme edip ýörler-de gepleşik. Şo bir zat. Şo bir tanalýan aýdymçyny getirýärler, oturtýarlar gapdalynda, beý diýsem ters düşünmäň özüňize. Hemmesiniňki şu diňe aýdymçy, aýdymçy, ýaş aýdym, diňe tanalýan adamlary getirýärler. Tanalýan sen näme etjek tanalýan halk tanap otyr-ow. E nädogrymy meň diýýänim? Dogry, dogry. Nädogry däldir, Alladurdy. Tanaýan halk tanaýar-a. O näme etjek o barada gepleşik. Iş eden halypalar bar. Iş eden halypalar. Geçilen ýolany şeýdip başlady. Ilki bilen Ilmyrat Bekmetow bilen başladym. Ine şu adam Hudaýa şükür, e, iň soňky sanyny siz bilen goýdum. Iň soňky sanyny. I şu adam men 65-e çenlem taýyn dur. Ýuwaş bilen goýup başlajak. Indi geçmeli ýol nähilek geldi? Geçmeli ýoly geçilen ýol görýän ýaş oglanlar da mysal ýaş aýdymçylar, şahyrlar, artistler ýeneler bar-da. Indi geçilen ýola mysal üçin sizem gatnaşyp bilýän, aýratyn çagyraryn nesip bolsa enşalla. Men diýjek bolýanym, indi ýaşlar bular hem isleg bildirip başlady. Näme gyzyklanýar şu gepleşigiň ýa bolmasa tomaşaçylar pylanyny çagyraýdar, şony çagyraýdar diýip. O ullakan geçen ýoly ýokdy entäk. Tanalýar, meşhur, sözüm ýok. Gowy artist ýa, gowy aýdymçy, gowy kompozitor ýa, gowy şahyr. Ýöne ýol diýip bir zat bar, geçmeli sen. Hakyky. Ine buna mine şu ine 2026-yň başynda-da bunu açmaly boldum-da. Ine muňam nesip edenden hawa bir 15 sany 15 sany halk hödürlendi. Indi näme kärdeşler? Tüweleme epesli gürrüňdeşlik etdik öýdýän. Şu bir gepleşikde şu soragyň üstünde durmadyk, bu soragyň üstünde durmadyk diýen soragyň bolsa gysgajyk bir durup geçeliň. Umuman hem bir aýdyljak zat, diýjek zady aýdyl. Onda näme? Bir gepleşikde hemme zady aýdyp geçip bolýar. Gepleşik bir sorag jogap bolmasa näme? Aýdym bolan eserler bolup galdy gepleşigimiz. Nada nesip edene ilkinji sany Onem üýşüp oň adynam özümiz goýduk. Alla nesip edenden hemmämiz agzybirlikde. Belki bu gepleşige isleg bildirseler, beýleki aýdymçylarymyz, kärdeşlerimiz hem isleg bildirseler, Gojalanada topar gidip ýazar, hiç hili mesele bolmaz. Ýaňky diýşim ýaly, gaýtadan ýene bir birki sany gowy eserlerimiziň üstünde täzeden durup geçip bilýäris. Diňe şu gepleşige bir gezek geldiňmi, gelmeli, gelmeli däl diýlen zat ýok. Dogry dälmi? Ýagşy söhbetden doýmaly. Hawa. Nesip edenden. Ýa täze bir hökman gapdalyňda şahyryň bilen gelmeseňem öz özüňçe bir aýdym döredýäň-ä. Şoň bir taryhy bilen tanyş edip, ýa şoň lezzeti bilen gelip çykyş edip, höwes döretseler näme bolar. Hökman. Sazandasy bilen gelen ýagdaýynda-da döredilen täze aýdymlar. Diňe men bu diýjek bolýanym-da bar-a, diňe şahyr däl, halypa sazandalar bar, kompozitor iş eden sazandalar bar, olar bilen hem biz gepleşik edibermeli. Düşündiňizmi? Ine täze tagam tüweleme bar. Hälden bäri bizem öz söhbetdeşlik gürrüň edýäs. Bularam garabaşa zamanja. Taýýar bolanymyzda geçiribermeli. Nesip edenden. Ine täze tagam diýýärler da muňa. Aý berekella. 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 Nememi? Bismillah diýermelimi ýa gapdalynda bir telerkejik zat ýok, göni alybermelimi? Aý onda ne Ýazmyrat aga bismillah et. Bismillah. Aýdaweriň. Aha, geçin. Bir çörekli tarelkany maňa beräý. Indi siz kärdeşler size bismillah ediň, menem bu tomaşaçylar bilen hoşlaşaýyn. Ýöne bir arkaýyn iýip içibereliň, dogry dälmi? Bolýar. Ine, mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, aýdym bolan eserleň ilkinji sany Ahal welaýatynyň Bäherden etrabynyň bir çäginde ýerleşýän ine Kyrkgyz deresinde nesip edenden bu gün näme dag eteginde ähli kärdeşlerimiz bilen şu gepleşigiň ilkinji sanynyň soňunda soňlajak bolup otyrys. Şu günki gatnaşan kärdeşlerimize-de köp sagbolsun aýdýan Maýagözel Ýazmyrat aga, Alladurdy hojam janyň sag bolsun, seňem eden gurnagyň, ylgaň hemmämiz üýşüp bir agzybirlikde etdik. Ine täze tagamyň agzybir işgärlerine köp sag bolsun aýdýan. Öz toparyma köp sag bolsun aýdýan. Şular ýaly owadan dünýäni sowgat eden eziz Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý olaň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. Ýurdumyz össün, özgersin. Görýäňmi, asuda ýurdumyzda şular ýaly owadan guşlaryň sesi saýrap dursun, çaga gülküsi gaýnap dursun, diňe toý bolsun, şular ýaly bereketli saçaklaram elmydama bugaryp dursun. Saglykda görşeliň, eziz adamlar! Işdäňizem açyk bolsun! Sag bol. Ülkäm doly mähirden, Eziz mekan Bäherden, Sende ýatyr ägirtler, Halypalar, şägirtler. Sogan sary bagşolaň, Ýene-de kän ýagşolaň, Nury Halmämmet ötdi, Sazlary arşa ýetdi. Hanlaň hany Nurberdi, Han kärede ýan berdi. Seýit işan durunda, Ak işan baş orunda, Çopan kir goçgur ata, Ak depede köw ata, Arçman börme bamasy, Haýza taň namasy.